Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň guramygyna Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkezining Döwlet Muzeýine Abu Seýid Mäne babanyň dörejeligi müňýyllyklaryň mirasy adly türkmen hemem Eran alymlarynyň ilmi maslahaty geçirildi. Türkmen we Eran alymlarynyň günnogaryň beýik akyllar şahyrlarynyň biri bolan Abu Seýid Mäne babanyň dörejelik mirasyny has şuň öwrenmek boýunça geçirilen bu halkara maslahatam Mäne babanyň dörejeliginiň müňýyllyklary mirasyna öwrileniginiň aýdyň suwutnamasydyr. Türkmen we Eran alimlarynyň günnogaryň beýik akyllar şahyrlarynyň biri bolan Abu Seýid Mäne babanyň dörejelik mirasyna has şuň öwrenmek boýunça geçirilen bu halkara maslahata gatnaşylar Akyl vilayatynyň Kaka etrawynyň Mäne obasynda yerleşýän Mäne baba taryhy meden ýadygarlyklar toplumyna ziyaret etdiler. Mälim bolşýaly bu taryhy meden ýadygarlyk 11-nji asyra binagarlyk sunawatynyň ajaýyp nuskalarynyň biridir. Ilmi derňewleri Abu Seýidiň kümmeti günorta Türkmenistanyň 11-nji asyrda kemale gelen binagarlyk sunawatynyň ajaýyp nuskalarynyň biridiň suwd etdi. Kaka etrawyna Döwlet Medeniyet Merkezine halkara maslahatynyň jemleýici mejlisi geçirildi. Bu ýerde etrawyň medeniyet sunawat işgärleriniň Mäne babanyň ömrü we dörejelik ýoluna bagyşlanan edebiyat şeper we aýdym saly çykyşlary görkezildi. Medeniyet Merkezinden ýaýlandyrylan gahrman arkadamyň kitaplarynyň hemem amal haşam sunawatynyň sergisi guruldy. Edeb mirasy öwrenjileri Mäne babanyň ýadygarlygynyň ýüze çykarylan täze arkeologiýa tapynalary bilen ýakynan tanışdylar. Alma maslahatda Mäne babanyň dörejeligini öwrenýän Eranly alimler Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň Türkmenistanyň taryh we medeni ýadygarlyklary goramak, öwrenmek hemem rejelemek baradaky milli müdürliginiň hünärmenleri, Alimlar Akademiýasynyň magtumladyna dil, edebiyat we milli golýazmalar hemem taryh we arkeologiýa institutynyň alimlary çykyş edip, günnogaryň beýik akyllary Abu Seýid Mäne babanyň dörejeliginiň çuň felsefe we pikirleri, Usaz şahyryň şagyrlarynyň ýaşlary terbiýelemekdäki insan perwerlik, ahlak, kemillik baradaky ähmiýeti barada söhbet etdiler. Dawra gatnaşylar gahrman arkadamyzy, hemem arkadaňly gahrman serdarmyzy, alimlaň, şahyrlaň dörejelik miraslaryny öwrenmekde döredip berýän geň mümkinçilikler üçin alkyşlaryny beýan etdiler.